Aşyr geldi senmi? Oho, hoja. Sen baýmy? Hawa, sen näme işleseň bu ýerde? Aý, waý, ine meň şu ýerde işleýänler. Beh. Şu taýy Kakajan telpekçiň dükanymy? Edil üstünden bardyň. Kakajan telpekçiň magazyny şu. Beh, tüweleme, tüweleme. On beş, on ýedi ýyl mundan owal. Hä. Aşyrdady. Köne bazardan Kakajan telpekçi şeýle işleýärdi. Hawa. Ondan ýaňy arada bardym, arada ýok eken, onsoň pärde täze dükany bar idi. Hawa. Onsoň şoň bilen salamlaşaýyn diýip geldim men. Oňarypsyň. Hoja gel bärik. Gel hany gel. Gel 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 gel. Gel ine. Ine näme diýseň. Ine öýdäkilere-de bar ine. Ine telpeklerimizem bar ine. Ine bärde ine sen içmeklerimizem bar. Näme diýseň bar. Tüweleme, tüweleme. Nesip etsin, nesip etsin. Şuny Kakajan telpekçiň dükany şu, magazyny şu. Beh! Tüweleme, nesip etsin aý, beh! Telpekler. Özi ýokmy? Öz, özi barmy? Özi bar, bar, bar. Çagyraýynmy? Salamlaşaýyn geldim-le. Ha, şeýlemi? Tamam. Kakajan aga. Ana. Sese gelýär. Ene. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Barmyň how agam, salowmaleýkim. Kakamjan barmy? Tüweleme. Eý, janyň sagmy? Tüweleme. Hoş gelipsiň agam, janyň sagmy? Tüweleme. Men o köne bazara bardym seniň. Hawa, hawa, hawa. Oň bärde täze dükan açdy. Hawa. Aý, tüweleme, nesip etsin, aý, nesip etsin, bereket, bereket. Norpa telpek berdim, ýadyňa düşýärmi? Hawa, norpa telpek berdim. Hawa, hawa. Häzirem geýip ýörler şony. Şeýlemi? Hawa. Tüweleme, janyň sagmy? Şükür, şükür. Çagalar, sag-aman işläp ýörsüň. Gurgun, özüň Ýene gowy. hoş gelipsiň agam. Aý, tüweleme, tüweleme. Içmekmi, ýeňsizmi? Bilemok, hä, göremedim. Kakajan, Aha. şo duran nähili bolşuňa? E, şu gaty gowy bolar ine. Gel. Bir geýdirip göreli şony. Hojam sen bärde dur, şu taýda dur. Nirde? Ine, şu ýerde dur. Bir geýdirip göreli. Hany? Tüweleme nesip etsin. Hany? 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 Haý, haý. Nätdi? Kellesine-de reňkdeş bereli. Ha, kellesine-de. Hawa. Onda şo, şo taýdan häzir. Yani orta üstünden şu bolarmy ýa bir. Hany şo taýdan alan birini? Beh. Nesip etsin aý. Şunu beräýin ben. Hany? Oh. Oh, Ana. muňa Gördüňmi? Nätdi Kakajan? Tüweleme sakal ösdüribermeli bolduň, gül ýaly boldy. Tüweleme. Gutly bolsun. Nesip etsin, nesip etsin. Aýnada gör. Aý, berekella. Aýnada gör özüňi. Hany? Ine, aýna bärde. Gaty gowy görüşdi. Hojam. Aýna baraýyn. Beh. Ine. Ana tanar ýaly bolsun. Öz öz özüm tanamam nuruna. Başga adam bolaýdyn. Aý, tüweleme, nesip etsin eý. Hawa, hawa, hawa. Beh. Ýüzüňe-de gowy görüşdi. Gelip durun hoja. Ine daş ýüzünde ýazylgy durandyr. Kakajan telpekçi diýip. Hawa, Kakajan telpekçi diýip ýazylgy. Ýazylgy dur magazynyň aňyrsynda. Hawa, hawa. Kakajan telpekçi 66 30 nol noldur telefon. Hawa, hawa, gördüm, gördüm. Hawa. Özem görnüşi Mirden gaýdan bir köçeden. Hawa. Metjide ýetmäkäň sag tarapyňdadyr. Beh. Özem metjit tarapdaky dükandyr. Gapdalda ýene bir dükan bar. O däl. Ine şu dükandyr. Şu dükan. Ine özem radar bardyr şoň gapdaljyny, edil gapdaljyny. Boldy, boldy, düşündim men. Hawa, hawa. Nesip etsin onda. Nesip etsin, gutly bolsun. Hawa, nesip etsin. Kakajan. Hawa. Janyň sag bolsun. Taňry ýalkasyn. Dükanyňa gutly bolsun. Sag bol, taňry ýalkasyn. Bereketli dükan bolsun. Çaý, kofe. Ýok, bilmedim çaý. Çaý, kofe men häzir. Oýun edýän, oýun edýän çaý. Ine mähriban adamlar. Mähriban muşdaklar, bize seredýän eziz ildeşler, hökman geliň. Ine şu ýeri Kakajan telpekçiň dükany. Kakajan ýeke-täk Kakajan telpekçi bardyr. Şoň dükany bardyr. Şu ýerik geliň. Özem miriň ugrunda. Ol köne bazar diýdiňmi? Hawa. Hawa, hawa. Bir wagt eýýäm näçe ýyl bäri, 20 ýyl bäri, 25 ýyl bäri işläp ýören şul ugurdan. Şonuň üçin bu tejribesi kän. Bu harytlaram kän. Telpek gerekmi, içgi içmek gerekmi, ýeňsiz gerekmi, näme diýseň, ýa aýagyňa geýilýän aýakgap gerekmi, tapawudy ýok. Ýok, Şonuň üçin tüweleme, tüweleme. hökman geliň. Hojam şu gün geldi-de gör özüne gerekli zatlary aldy. Nesip etsin. Sag bol agam, size-de nesip etsin. Şeýle ajaýyp aý. Berekella, berekella. 66 30 nol nol. 66 30 nol nol. Kakajan telpekçi. Mähriban zenanlar, ine ýetip gelýär siziň baýramyňyz, bahar baýramy, sekizinji mart. Hökman geliň. Diňe bärde erkekler üçin däl, zenan maşgala üçin hem bar. Hökman ana aňyrdyňyzda bardyr. Ine görýäňmi? Ana şu deriden ýasalan ýörite öýdäkiler üçin eginbaşlar bardyr. Hökman geliň, biziň gapymyz elmydama açyk ýaňky aýdyşym ýaly, nirden göni ýörärsiňiz welin, metjide ýetmäkäňiz sag tarapyňyzda radaryň gapdaljygynda Kakajan telpekçi diýip ýazgylydyr. Kakajan telpekçi. Telefon nomerim 66 30 0 0. Nesip etsin. Taňa ýakyn bardyr.